Ulu Hadron Collider näme? Ulu Hadron Collider häzirki zaman molekulyar fizikasının ajaýyplygy bolup, gözegçilikleri hakikatin çuňlugyny basmagy mümkinçilik berdi. Gelip çykyşy 1977-nji ýyla çenli uzak gidýär. Haçanda Ýewropada ýadro gözleg guramasynyň öňkü müdiri Sir John Adams adatdan daşary ýokary energiýany ýetip bilýän bölüjik tizlendirjisini ýerleşdirip biljek ýerasty tünel guramasyny teklip edeninde fizik Thomas Schörner Sadenuys'un 2015-nji ýyldaky taryh kagyzyna görä şeýle diýilýär. Taslama 20 yıl soň 1997-nji ýylda resmi taýdan tasdiklandy we Fransuz Şwitsariýa serkediniň aşagyndan geçip ýagtylygyň tizliginiň 99,99 götürümine çenli bölejikleri tizleşdirmäge we olary döwmäge ukyply 16,5 mil 27 kilometr halkada uruluşyp başlandy. Bilelikde halkanın içinde 9,300 magnit zaryatly bölejikleri paketini sekundda 11,245 gezek tizlik bilen iki ters tarafa urukdurýar ve ahir soňy çaknyşma üçin birleşdirýär. Bu desha her sekundda 600 milyon töwereg çaknyşyk döretmäge, ajaýyp mukdarda energiýa çykarmaga we her gezek egzotik we hiç haçan görülmedik agyr bölejigi çykarmaga ukyply. LHC öňkü rekord saklayan bölejikleri tizlendirjisinden Fermilab'ın Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda çykarylan tevatronundan 6,5 mesle ýokary energiýa bilen işleýär. LHC gurma üçin jemi 8 milyard dolar sarp edildi. Olaryň 531 milyony Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan geldi. Synaglarda 60 türlü ýurtdan 8.000-den gowrak alym hyzmatdaşlyk edýär. Tizlendiriji ilkinji gezer 2008-nji ýylyň 10-njy sentýabryna açyldy. Asyl dizayn intensivliginiň 10 milyonda bölejikleri çaknyşdy. Käbirler işe başlamazdan odal täze atom döwüjiniň ýeri ýok etmeginden belki de hemme zady ýuwutýan gara girdap döretmekden gorkdylar. Emma ähli awraýly fizikler beýle aladalaryň esassyzdygyny aýtdy. CERN'ın baş direktori Robert Aimer arada Life Sciences LHC howpsuz töwekkelçilik döredip biljekdigi baradaky islendik pikir fantastika diýdi. Ne dogry ulanylsa deskanyň ziýany bolup biljekdigini aňlatmaýar. Uçurun götürücüsünün energiýasynyň 1 millimetrden hem az giňligi gönükdirýän şöhlesi bilen elinize ýapyşdyrjak bolsaňyz gönü deşik döredürdi. Soň tüneldäki radiasiýa sizi öldürürdi. Yerüstü gözlegler LHC'nin soňky 10 ýylda maglumatlary aýrytynlykda işleýän we deriňeýän iki esasy sygnal Atlas we CMS üçin atomlar birleşdirdi. Bu hyzmatdaşlygyň beýlekisine täsir etmeýändigi we hersiniň ýakyn synagyny barlamagyny üpçün etmekdir. Gurallar molekulyar fizikanyň köp ugurlary boýunça 2000-den gowrak ylmy iş döretdi. 2012-nji ýylyň 4-nji iýulunda LHC'nin gözlegçileri 5 ýyllyk teoriýasynyň fizikanyň standart modeli diýip adlandyrylýan iň soňky açylşy bolan Higgs bosonyň tapylandygyny yglan edenlerinde ylmy dünýä uldan dem aldy. Standart model ähli belli bölejikleri we güýçleri agyrlyk güýjünden başga we olaryň täsirini hasaba almaga synynşýar. 1964-nji ýyldan ingliz fizigi Peter Higgs häzirki wagtda adyny göterýän bölejik hakda kagys ýazyp älemde masanyň nähili ýüze çykandygyny düşündirdi. Higgs aslında ähli giňişlige aralaşýan we ýörüstünden geçýän her bölejigi sürýän meýdan. Käbir bölejikler meýdanyň üstünden has hayal hereket edýär we olaryň has uly massasyna laýyk gelýär. Higgs bosony fizikleriň ýarym asyr bäri koglap gelýän bu ugrudyr. LHC bu düşnüksiz kärini ahir soňy ele almak üçin açaçan guruldy. Netijede Higgs protonyň massasynyň 125 esse köpdigini göz ýetiren Peter Higgs hem Belgiýanyň teoretik fizigi François Englert hem barlygyny çaklaýanlygy üçin 2010-njy ýylda Nobel bayragyna eýe boldy. Elinde Higgs bar bolsa-da fizikler dinç alyp bilmeýärler. Sebäbi standart modeliň kenizem. Käbir deşikleri var. Birinjisi agyrlyk güýji bilen iş salışmaýar. Esasan Einstein'in atnisitellilik teoriýalary bilen gurşalan. Şeýlekem älemiň wagtyň başyna takminan deň mukdarda döredilen bolmaly.
antimateriya dälle materiýadan ýasalandygyny düşündirmeýär. Garanky materiýa we ilkinji gezek döredilendi entek açylmaly garanky energiýa hakda düýbünden dymýar. LHC açılmazdan ozal köp gözekçiler bu beýik teoriýanyň ähli belli bölejikleri meňzeş ýöne has köp ikiz hyzmatdaş goşýan supersimmetriýa diýilen bir zatyny aýdýardylar. Bu agyr hyzmatdaşlaryň biri ýa-da köpsi garanky materiýany emele getirýän bölejikler üçin ajaýyp kandidat bolup bilerdi. Supersimmetriýa beýleki 3 esasy güýçden näme üçin beýle ijizdigini düşündirip agyrlyk güýjüne täsir edip başlaýar. Higgs açılmazından ozal käbir alymlar täze fizika işaret edip döşüň standart modelin çak edişinin bir neme tapawutly boljakdygyny umyt edýärdiler. Emma Higgs ýüze çykanda adaty modelin boljakdygyny aýdýan. Köpçülük aralygynda ajaýyp bir zat. Bu standart model üçin ajaýyp üstünlük bolsa da fizikleri dowam etdirmäge hiç ýyly gowy netije bermedi. Käbirler ýitirilen 10 ýyllyklar hakda kagaz ýüzünde gowy görünýän ýöne hakyky synlamalara laýyk gelmeýän teoriýalary kowlap başlandylar. Köpler LHC-nin enlik maglumatlary almagy, bu bulaşyklygynyň käbirini aýyrmagy kömek eder diýip umyt edýärler. LHC 2 ýyllyk döwrewaplaşdyrylyş we awatlaýyş işlerini geçirmek üçin 2018-nji ýylyň dekabrynda ýapyldy. Online ýagdaýda gaýdyp gelene energiýanyň bir näme ýokarlanmagy bilen atomlar düýpler. Ýöne sekundda çaknaşyklaryň sany 2 artar. Ondan soň tapjak sady her kimiň çaklamasy bir meýdanda ýerleşýän ýöne LHC ululugynyň 4 destesini ýasamak üçin has güýçli bölejik tizlendiricisi barada eýýän gurulşylýar. Tutuşlugyny üýtgetmek üçin 20 ýyl we $27 milliard gerek bolup biler.